Hawa. O getir tane evet o. O getir abi. Ah, ýagşy. Yaklaştı mı? Ýetişdi, hawa. Bas sokaya bas. Myratjan bagtly bolam öz owadanlygyň ýaly elmydama durmuş Jigim, bar öýe gaýdyber sen. Bir öýe baryp ýatla, ondan soňra geläý, bolýarmy? Oturýanski, çuçut ozan boldinski, zato haraşo boldinski. Ruski çuçut znaýu. Reska kesdi, reska ot ýandy. Resk iki oglan klonkany ýazdy. Resk almalary ýuwdy. Resk açdy. Resk özüm aldym. Resk almany aldym. Reska ýag. Resk özümi ýuwdy. Resk odun ýandy. Resk gapak açyp ýag guýdy. Resk odunlary taýyn. Reska batyrmany guýdy. Reska bulady. Reska odun taýyn. Reska plýonkany aldyk. Reska ýumurtga çakdy. Reska ýene çakdy. Reska ýene çakdy. Heýterleň ýüzleri pul berip tutulan ýaly. Reska duz. Heýterlere reska burç. Reska guýdy. Reska bişdi. Reska duzuny atdym. Reska şaşlik. Reska gapak açdy. Görkezdim. Reska-da ýapdy. Reska bärini aldym. Reska guýdy, eli bişýär. Reska düzüşdirdi. Reska kilçerdim bärde, kilçerýänski, zato gelişýänski, göripleňki bişýänski, zata oňarýanski. Reska bulady. Reska taýyn. Reska, reska, reska. Reska gapak açyp, uks sepdi. Sogan. Reska bärde bir sogan gararak, ony aýyrdy. Içi köp ýaly. Reska guýuşdyrdy badamy. Resk atdy jana balam. Aýlan bolşumdan reska köze düzdi. Resk üstüne köz guýdy. Reska näme etdi? Ýetişmedim. Reska açdy. Çümdürdi. Resk atja seretýär. Normalny hemme zat. Resk o ýüzüne maýyrdy. Resk döwdüm datdy. Resk buňam kesdi. Daway bol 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 sen kesersiň men duýýan. Rana jana diýşiň ýaly betindinski oturdyn. Şeýdip ýatybilýän çagany gördüňizmi? Öňünde-de telefony. Agyz-burun örtügiňizi dakmagyňyzy haýyş edýäs. Tuzdur atam, ýazdyr atam, Aýdym bilen sazdyr atam, Gerek bolsa gyşyň güni, Mangaldaky közdür atam, Ýa tersine tomsuň güni, Marazilkadaky buzdur atam, Atam atam at ýalakdyr, Käwagtam it ýalakdyr. Ite pul berip adam etip bolanok. Zato diýeniňi etdirip bolýar. A adama diýeni etdirip bolanok. Emma pul berip it etip bolýar. Pod Orenburgom fontanчик с черным дельфином. Hä? Nireli özüň? Laba. Laba? Kim söýýäň? Hä? Aýtda! Ýekan söýýän. Kim ýekan kim? Jentoş. Hä. Näme üçin öçürdiň? Şuny söýýän.